Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçileri Birleşmesiniň döredilmeginiň 16 ýylyna bagyşlanan sergi türkmen eşewirleriniň tejribesini, üstünliklerini we mümkinçiliklerini, oň milli maksatnamalary, şeýle-de hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň innowasion ösüşini, bäsleşli ukyply hem eksport ugurly önümçilikleri döretmäge gönükdirilen özgörtmelerini durmuşa geçirmäge goşýan ulu goşandyny görkezdi. Iqtisadyýatyň hususy bölegini höwetlendirmek we gollamak meseleleri hemişe döwletimiziň üns merkezinde durýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2020-2028 ýyllarda durmuş ykdysady taýdany ösürmek maksatnamasyna laýyklykda türkmen telekeçileriniň ähli ugurlarda netijeli işlemek üçin amatly şertler döredilýär. Bu bolsa watanymyzyň ýygydarly durmuş ykdysady ösüşine möhüm goşant goşulmagyny üpçün edýär. Serginiň ýapylyş laboratyny degişli diplom bilen gowşurylmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Häzirki döwürde ilmi esasy işlenip düzülen we ýokary tehnologiýaly öňümçilikleri ösürmek üçin şertleň döredilmegine aýratyn üns berilýär. Bu ýeçemeleşme bary bilen önümçilikleri teknik we gurulmuşlyk taýdany kämilleşdirmekde hem eksporta gönükdirilen önümniň täze görnüşlerini döretmekde telekeçiler üçin geň mümkinçilikler açýar. Şeýlelikde döwletimiz ykdysadyýatyň bäsleşligi ukyplygyny ýokarlandyrmak meselelerini oňuýly şertlere döretmek we başlanýşlary öňe sürmek bilen hususy kärhanalaryň dogry wagtlaşdyrylmagyna ýardam edýär. Hem olaň innowasion işleri çekilmeklerini we halkara derejesinde tejribe alşmaklaryny üpçün edýär. Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň sergisi garaşdyrlyk ýyllaryna ajaýyp üstünlikleri eýi bolan milli ykdysadyýatymyzyň döwlete dahilsat ulgamyny amala aşyrýan oňyn özgörtmelerini täzeliklen aýdyň beýanydyr.